Salam Vatan TV YouTube kanalının mehribon tomoshachilar, hurmatli tomoshachilarimiz. Bugun Ozarbayjon Respublikasi o'zining qarashsizlik bayramini kengdan davrlantiryapti. Bu chora dashar yurt elchilari, mehmonlar, sheylar ham bir necha xabar verish serishtalari qatnashyapti. Biz ham bu chora Vatan media to'pori bo'lib qatnashmagani keldik. Mehribon tomoshachilar, bu yerdan qiziqli video shakllari tomosha etmak istasangiz bizning bilan qolib. Ozarbayjon Respublikasining Turkmanistonda elchixonasini 28-may qarashsizlik kuni munosabatli rasmiy qabul etilishi kechirildi. İki yurdun devlet fenası yanlanandan soň Azerbaycanın Türkmenistandaki elçisi Güsmet Kozalov çıkış edip, bu 7 yıl mundan avval 1918-nji ýylyň may aýynyň 28-nä Günnorda ilkinji demokratik döwlet hökmüne urulan Azerbaycan Demokratik Respublikasynyň taryhy ähmiýeti barada aýtdy. Elçi Güsmet Kozalov öz çykyşynda bugün Azerbayjanyň Ewraziýa Geňişliginde köp taraplaryň gatnaşyklary berkitmekde möhüm rol oýnaýan energiýa, ulug we logistika başlangyçlaryny işden gatnaşýanlygyny aýtdy. Azerbayjan Ýewropany we Aziýany birleştirýän strategik energiýa koridorlary, halkara demir ýol we transport ulgamlary, ýaşyl koridorlar we alternativ energiýa geçirji taslamalary arkaly global hyzmatdaşlykda esas rol oýnaýar. Elçi Azerbayjanyň energiýa fiýasatyna möhüm ýetgeşmeler girmek bilen diňe newit we gap eksportçysy däl, eýsem şolar wagtyň özünde ygtybarly ýaşyl energiýa hyzmatdaşy hökmünde hem pozisiýasyny güýçlendirýändigini aýtdy. Elçi Azerbayjan bilen Türkmenistanyň arasynda iki taraplaryň gatnaşyklary barada durup geçip, gymmatlyklary bir bolan doğan yurtlar bilen gatnaşyklaryň daşary fiýasatyny ileri tutulýan uğurdygyny aýtdy. Güsmet Kozalov Azerbayjan bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň aýratyn möhümdigini we bu gatnaşyklaryň umumy taryhy, dil, etnik we medeni baglaryna şeýlik hem umumy ata-babalary esaslanýandygyny aýtdy. Elçi ýurdun ýolbaşçylarynyň öňdegörji fiýasaty saýasynda Azerbayjan bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň strategik hyzmatdaşlygyna çykandygyny, häzirki wagtda hyzmatdaşlygyň dürli ugurlarda üstünlikli çuňlaşýandygyny aýtdy. Elçi parlamentary gatnaşyklaryň we daşary işler ministrlikleriniň arasyndaky gepleşikleriň ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary puhtalandyrmakda möhüm orny eýleýändigini, bilelikdäki hökümetara toparyň çägirne fiýasy, ykdysady, ulug, energetika we meden infanterwer uğurlarda işçiň ösýändigini aýtdy. 2024-nji ýylda iki taraplaryň söwda dolanyşygynyň takminan 184 million ABŞ dollaryna barabar bolandygyny we bu görkewici gatnaşyklaryň çalt ösýändigini görkezýär. 2025-nji ýylda hasy artjakdygyny umyd edýändigini aýtdy. Güsmet Kozalov 2025-nji ýyl Azerbayjanyny konstitusiýa we öz ygtyýarlyk ýyly, Türkmenistanda bolsa halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýip eglan edilmegini ünsü çekip, bu kararlaryň iki ýurdun parahatçylygy, durnuklygy we umumy ösüşe bolan üýtgegsiz yrarlygyny görkezýändigini aýtdy. Çara Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Nökergul Ataguliýew gatnaşyp, ol öz çykyşynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gutlawyny ýetirip, Azerbayjana gülle ösüş we üstünlik arzu edip, iki ýurdun liderleriniň arasyndaky ýokary derejeli gepleşikleriň, ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň ösmegine güýçli itergi berendigini, halklarymyzyň arasyndaky doganyk gatnaşyklarynyň taryhy kökleri esaslanýandygyny, ýurtlarymyzyň arasyndaky syýasy, ykdysady we insanperwer uğurlary öz içine almak bilen dürli uğurlardaky hyzmatdaşlygyň çalt ösmegi beýendirýändigini belläp geçdi. Çärada Azerbayjanyň nufsawy sazlary ýanglandy. Şeýle hem çära gatnaşyjylary Azerbayjanyň milli tansları görkezildi. Mehmanlar Azerbayjan tagamlarynyň, süýjülükleriniň we milli içkileriniň nufsalary hödürlendi. Şolar wagtyň özünde Azerbayjanyň taryhy mirasyny, inçe sungatyny, halyçylyk sungatyny we fiýahatçylyk mümkinçiliklerini görkezen eserler, milli saz gurallaryny, şeýle hem Azerbayjanyň brend önümlerini görkezýän önümleriň sergisi guruldy. Çära Türkmenistandaky daşary ýurt diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylary we işgärleri, köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň wekilleri, jemgyýetçilik wekilleri, şeýle hem Türkmenistanda ýaşaýan azerbaýjanlylar gatnaşdylar.